Hemece salam dostlar, men Mehri. Türkmen YouTube'umuzun en stabil, en köp bölümlü ve en köp täzelikli gepleşigine hoş geldiniz. Yani habarsız galma gepleşimizin 363. bölümünde hoş gördük hemeceğiniz dostlar. Dostlar, ilki bilen mektep okutoranları, okutarjakları ve şu yıl uçurumlarımızı 25. may sonku Can Bayram bilen tüy sürümünün Mece Taman adından kutlayarın dostlar. Koy oların geleceği hemişe qowluk bolsun, yolları ak bolsun. Mehribanlar, Döwletjan Ýagşymradov barada bomba täzelik garaşýar size. Ýöne onu soňra gaýdyp geçşek. Paka men täzeliklere başlaýyn. Klip täzeliklerine başlaýas dostlar, elbette Nazir Habibov bilen. Sen bolsaň aýdymy? Aýdymam, klibim prosta hit, молодец. Sana öýlenäýin, seni her gün öýde göreyim. Gelinim diýeýin, senin kara gözüňe döneýin. Dostlar, bu aýdymymyzyň çykanna 2-3 hepde daha bolandyr eşden bolsaňyz. Ýöne şoňa täze klip gelýär. Söhbet Jumaýew we DJ Begadan Huwa Huwa aýdymy. Huwa huwa yapanam, ardu kendir yapanam. İşi bitmez köp nalan, durumda will number one. Huwa huwa yapanam, ardu kendir tutpanam. İşi bitmez köp nalan, durumda will number one. Dostlar, indiki klip täzeligim gow duetlaryň biri gelýär. Selvi Twaklyjyba we Murat Nurmuradowdan 24 sagat aýdymy. Yüreğim kızsa yanıma diyecek. Her yerimde sana. Bana ne bile günün gece. Ben seni geçmez bana. Yüreğimde fırman men hicem. Ceren Halnazarowa solny proyekt götürilipdir dostlar. İstanbul, Aşgabat. Klip diýsen gowy, ýöne aeroportdan süjet goşan bolsalar hasta gowy bolardy. İstanbul Aşgabat, o bile başladı. Başladı şu nasibimi dedimden koşamam. İstanbul Aşgabat, gideceğim or başladı. Başladı o nasibimi. Indiki klip täzeligimiz gelýär dostlar, Farhat Öraýewden Jana Jan aýdymyna. Klip diýsen gowy bolupdyr, ýöne näme üçindir tutmandyr. Men görümde 5000 prosmotrda ýeten okdy-da. Sen men cana cana can bu canıma. Gel sen cana cana can bu canıma. Seni yüreğime belli edeyim. Seni sevme ve Gülalek Gulmuradowadan gelýär täzece aýdym sandyk we täzece klip hötürläpdir bu aýdymyny. Bu aýdym barada pikirimi aýtjak gel dostlar, ýöne klip barada aýsam diýsen gowy. Gıylar alın sanığı, gıylar götürüm sanığı. Bari götürüm sanığı. Gıylar götürüm sanığı. Gelýär halk aýdym taýyma dostlar. Han Pelwanowdan Mejnun eýledi. Al yanala düşür saçın koy. Meni Mecnun eyledi. Gül yanala düşür saçın koy. Settar Kömekowdan gelýär ýene bir sany konsert klip. Sen üçin ölmäne taýyn söýgülim diýem, näme agamyz bilmedim. Senin uşun edirim bağlarda tayın. Senin uşun sevgilim ölümene tayın. Ölümene tayın. Bir de aldamar. Dostlar, gelýär Jan ses şahajymyzy iň söýüp, iň köp dinlenýän başlarymyzyň biri. Jahan başy elbetde şükür et aýdymy. Dina uçun gelinler yargı cahana şükür et. Niyeti peli tönbüdü verilen hakana şükür et. Adır bilmedi her bir kişi. Gelýär çempionumyzyň täzeligine dostlar, başda bellek geçişmýärli. Döwletjan Ýagşymradowlaryň maşgalasyny goşa toý, goşa bayram. Dostlar, siz hem çempionumuzy gutlap tesirlerde galyryp bilersiňiz. Dostlar, hemen salam görüşünüz ýaly. Biz Döwletjan Ýagşymradow çempionuň goşa toýlarynda, goşa bayramlarynda bugün hem doglan güni, hem Açylış. biz hem Mece Taman adynyň tüý süremizden gutlaýak. Döwletjan çöreklisi bolsun, hem doglan günüňem gutly bolsun.
Super! Maestro! Bravo, bravo! Aydım hemmeğiniz için dinleyen din salın, şanınız sağlasın. Sevgilim yanlayan kollarım ağlayan Karışya denayan diyen sözlerim Ben sana aradım Sen kan ver. Yo, şunu seyret yani. Поздравляю. Vatan Global. Vatan Global. Biz bir şey. Neye görmeyelim? Karaçi'de kalmasayı boya çıkıyorum elde. Çempion olacak olsanız, çempion Ökmez kalbasadan imelden. Biz bolsa täzeliklere dowam edelim. MP3 täzeliklerine başlaýas dostlar, men söýüp dinleýän başlarymyň biri Pelvan Halmuradowdan göresim gelýär sen aýdymy. Geçip gittin yüzün soğup Kallarman gayet başlarım Düşünsene eyvedir Göresim gelýär seni Citizen ve Swiss 347 ýarýalar hemişekiler ýaly. Yalan dip täzece aýdym hödürläpdir dostlar ve şu oglanlar barada aýdasym gelýär. Bularyň etýän işleri hakyky sunugat, ýagny bulut üçin däl. Emma aydımlarım ödeme tamayadır Sen yok vaktim ama bilireyemem Yadım etirsem kalar vücut tağım Gen alırma kıymeni yönü olsun çuburi Bala edya fire girdim yüreğime buli Carvilla'dan gelýär täzece aýdym wagtap aýdymyny hödürledi dostlar ve bu aýdymam toýçay kaça aýdymdan biri bolupdyr. Ahi, açın ortam aşağıy Yetin yanıma haçanay Biraz menem açılayın Bana dağır vakt tap Bana dağır vakt Aýdym täzeliklerimizin innikisi dostlar Kakuş Amandurdiyevdan gelýär. Guljagazym. Söyledim gül sağanım, sana soluk alanım, yüreğimden aydiyan. Söyledim gül sağanım, sana soluk alanım. MP3 täzeliklerimizin son kucasyna gelýär dostlar. Begojan sözden galan yaralar aýdymy. Asıl sarılmi büyük ölüsün göğünler Ayralarımı çından söyün aşıklar TikTok täzeliklerimize gelýär dostlar. Halypamyz Anush Muratdurdiyevdan TikTok täzeliklerini hödürläpdir. Önümde darin ağlayan naçar gerektir yiğide Önümde darin ağlayan naçar gerektir yiğide Dostlar gelýäsinde mega skandalny temalarymyzyň birine. Değişendirin, seriozundur öýtmän ýene. Dostlar tanıyan bolsaňyza Avdodip bloger we howjum ady bilenim aýdym aýdýar. Şol oýun edýämi ýa çyny bilen diýämi däl-däde we espitiriň şo aýdymyny Türkmenistan'da diýmeýin. Bütün SNG'de de ýogan täwirler ýaly klip çykaran Dyrmyşýan atly aýdymyň klipi çykýar. Görüň we baha berin olar ýaly klip hiç ýerde görüň zogan. Şaşa klipden hem goýduraýan espitri Şaşa? saýkaýdyar o. O oýunjaga o klip o. Anan gaçyjaja o klip menkin ýanlara. Diýişine göre Avdynyň klipi çyksa olankudan has bet bolýarmyşyn. Bize näme? Garaşaýmak we sine daýmak galýar. Dostlar indi gelýär iň gowy şahaçyklarymyzyň birini, iň mähirli, iň yüreklerimize ýakyn şahaçyklarymyzyň birini gönüller ýatlalyň. Bu gedek ýatlyjak köneçe aýdymlarymyň biri Seydi Fit DJ Bega Sudurun gitdi. Näme bolsa da men seni bağışlarım Senin beni bağışlarsın onu bilýärim Gelersin gelmersin belki duýarsyň Canım seni unutup silmeýärim Gitti gözümden Geçin gitti men yüreğimden Inniki ýatlyjak köneçe aýdymym dostlar Espiter Fit Azim Çapalak aýdymy. Tam oynam dedim cacak oynayakhana. Yeah. Chop chopala, chop chop chopala Chop chopala, chop chop chopala Chop chopala, chop chop chopala Çağırıyat hemmeğdi ene bu teze çakalı Chop chopala, chop chop chopala Chop chopala, chop chop chopala
Dostlar, gelýär sizin iň gowaran şahaçyklarynyň birine tesvirlere galyň şahaçygymyza. Geçen bölümde ilkinji bolup tesviri galdyryp berekeler sözüne münasip bolan dostumuz elbetde Ihlas Burlyewdan gelýär. Şeýle köpleşikler köpölsün, mediatama her gezek gyzykly tema we täsirli söhbet bilen tamaşaçyny özüne çeker. Sähmetiňize uly hormat dörejiliňiz hiç wagt keselmesin diýär. Meşekler ýaly Ihlas owadan tesvirler galdyrýan, gaty begenýän. Dostlar, inniki gutlaw tesvirimiz gelýär Muhammed Sapargeldiýewden. Assalamu alaykum mediatama işgärleri, gowum ýagdaýlaryňyz, arman işleriňiz bilen nesip bolsa indiki gepleşiňiz 25.05 günü bolýar diýe, 25-nji maýa düşe. Biziň maşgalamyzda 25-nji maý güni doganym ogly geregin doglan gününi, 27-nji maý güni hem doganym şiriniň doglan güni, 31-nji maýda hem dädem Sapargeldiýiniň doglan güni. Şularyň ählisini agzy bir maşgalamyzyň adyndan gutlaýan. Eger size mümkin bolsa, biziň arzuwlarymyza goşulyp, biziň şatlygymyzy deň paýlaşyp gutlap geçseňiz, sizden hoşal bolardyk. Başlarsınız. Topornyň Vay işlerinizde ulul üstünlükler mediatama toparının ähli ağız bir işgärlerine köp sağ olun diye. Owadan tesvir galdyrypsyň Muhammed, biz hem senin doganyň şirini, doganyň ogul geregi we däden Sapargeldiýini doglan günleri bilen düýsüremizden gutlaýar mediatama toparının adyndan goý olaryň janlary sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun. Dostlar, indiki tesvir gelýär Serdar Kılıçyevdan. Birinci diýäjekdim welin şonu da hem salam, hem de mähri durmuşa çykdymy, bagtly bolýa. Ziýan ýok Serdar, indiki gepleşiklerimizde ilkinji bolup tesvir galdyrmak saňa da nesip eder we hawa men durmuşa çykdym, köp sag bol arzuň üçin. Şatlyk Kadyrow doganymyz hem şeýleje tesvir galdyrypdyr dostlar. Ine 2008-den bir hepdejik ömrü galdy. Bir hepdeden bize mektepden uçýas. Mähri sen uçurumyňa näçe ýyl bolýar diýär. Doğru diýen şatlyk 2008'ler hem uçurum bolýar we olara Akyol arzu etýär. We men okuwtorynma 8 ýyl boldy ekden, ýalňyşmasam. Dostlar, tesvirlerimiziň soňkujasy gelýär Serdar Akmuradowdan. Owadan jogolupsyň maşallah diýär. Sag bolun köp galdyran tesviriňiz üçin. Mähribanlar, görüşüňiz ýala bu bölümüm täzeliklerimiz diýsen gowy we betinden bet täzelikler. Haýsy siziň göwnüňize ýaran bolsa, tesvirlerde galdyryp geçiň we like-am unutmaň dostlar. Şunluk bilen men bölüm jemläýin. Ýöne iň esasy näme? Özüňize goýja serediň. Hem şeýleler ýaly. Hoş sag bolun. İlkime dedim buraya yom kaldı. İşte gördün mü? İlkime gelir yani. Bölümüne. Bölümüne. Uçurumlarımızı... Oy. Kılıçev. Kılıçev ve Murat. İyi. Vakitte. Hodurlaptır. Ey. Metodum suca şiireci. Ha, köpa. Ya, dur. Dur. Aha, haş. Vaqt tap aydıray sayandım. Gitti. Ay, gitti şu ikisi bir zada. Çap alak. Bir. Sirkinlik ötüydü. Ne oldu yine? Umid ediyen ve evet. Ay.